Hä, satyjymy jigim? Hawa. Hany nämeleň bar? Puly gowuryp iýip bolýar. Puly gaýnadyp içip bolýar şu wagt düşündiňmi? Şoň üçin dost-doly. Näçe diýseň bar. Wah, muny ýaljak kiçijik dükandan gelmäne utanýan-ow men onda-da girdim-dä. Wah-eý, günüňe ýanaýyn. Erkek bolup aýallaň magazynyna gelmäne bilipsiň utanman. Jikgerme düşündiňmi? Men seň magazyňy satyn aljak bolýan. Bil habaryň bolsun düşünýäňmi? Bütewi ýapdyrjak häzirlaý. Pul näçe diýseň bar, weşşeň weşşeň jogap saganak Amerika, Dubaýa gidip bolýar. Islesem-ä 16 iPhone Pro alyp bilýän men bir minut. Ah, bular brilliant däl ekenler-ow. Pulum žalet etjekler, şulary aljak da bara. Bu Hytaýyň bu jagaş zatlary-ow, maňa nämä gerek-ow. Wah, meňlik däl-ä bu zatlar. Ondan-a balaňy geýmän öwrenerler, zol-zol çekip otyrsyň ony. Emma-ra hanym, edil şuny ýaljak pullar bar öýümde örülenjelaý. Daşary ýurt pullar zatlarlaý. Düşünýäňmi? Bu jagaş zatlara meni udubit etmäň-de ýalpyl-ýulpyl bile. Wah-eý, ondan-a saçyňa şampun alarlar. Wah, alar ýaly zat ýok-da. Ýöne şuny alaýyn. Öýüm gyzyldan doly-laý, basmana ýer ýok welin. Ilkinjije bar-a aýlyjygymdan alan gyzyla meňzeş, şoň üçin şuny aljak bolýan. Seň göwnüň üçin edýän men bu zatlary. Sag bol. Waý, boş ýer çeken. Ondan-a plastmas açkiň çalşarlar.